Gel şu gider şu yaşa adam perevod alan ova giden adam perevod alan nerede şolar? Halkın Sesi Media Habar Telegram kanalımızda birleşimiz ýaly Russiýanyň Stavropol şäherinde okuyan Türkmenistanly taliplerin wakasy şeýle ýagdaýda ortaga çykypdy. Videoda görünýär ýaly 2025-nji ýylyň 6-njy martynda Türkmenistanly taliplerin üstüne Russiýanyň hukuk goraýjy işgärleri hüjüm etdiler. Bu wakanyň baş okuwdan çykarylan Demirgazy Kawkaz Federal Uniwersitetinde okuyan türkmen taliplerine degişli resmi namalar izine gaýtarylyp berilmänligi we talipleriň arda şikayetlary dinlenilmänligi sebäpli başlapdy. Wakanyň dowamında bolsa türkmen talip gyzynyň Rus polisiýasy tarapyndan urulandan soň bu gyzy goramaga milkeden talip ýigitleri polisiýa işgärleri tarapyndan dor bilen ellerini gaňrylyp yerli polisiýa bölümine alyp gidilipdi. Türkmenistanly talipler Stavropol ülkesiniň adam hukuklary boýunça wekiline Nikolay Lisinskiýe diskriminasiýa, mejbur okuwdan çykarmalar, pasportlarynyň dor bilen ellerinden alınmagy we bikanun administrativ tutsuk edilmeler barada arda bilen ýüz tutdular. Ardada talipleriň Kursk we Belgrad şeherlerindäki ýokary okuw jaýlaryna geçmäge mejbur edilmekçi bolunýandygy bellenilýär. Şol bir wagtda bolsa olar saýlan ýokary okuw jaýlaryna geçmek üçin zerur resmi namalar almakdan bekanun görnüşde mahrum edilip, dokumentler ellerinden alınıp, zor bilen umumy ýaşaýyş jaýyndan çykaryljakdyklary bilen haýbat atylandygyny aýdýarlar. Mundan başga da talipleriň aýtmagyna görä, polisiýa olaryň hukuklaryny bozýan gödek hereketleri amala aşyrypdyrlar. 7 martda bolsa talipler uniwersitet binasynyň daşyna ýygnanyp, hukuklaryny talap etdiler. Talipleriň protest aksiýasy uniwersitet işgärleriniň çağıran güç ulanjy organlar tarapyndan dargadyldy. Azyndan 7 adam tutsak edildi. 8 martda bolsa olaryň umumy ýaşaýyş jaýlaryna reýd geçirildi. Habar berilişine görä Demirgazy Kawkaz Federal Uniwersitetinde harby temada gurrundeşlikler we tanışdyryş çäreleri giňden geçirilipdir. Russiýanyň Ukrainadaky baswalçylykly uruşyny höweslendirmek çäresimi? Näme sebäpden Türkmenistanly talipleri ölüm ýetimli söwüş hereketläriniň dowam edýän sebäpleri bolan Kursk we Belgrada göçürilmäge finansiýalýar. Talipleriň wakasy bu tanışdyryş çäreleri bilen baglanyşykly bolup bilermi? Henide çelli belli däl. 13 martda bolsa Türkmenistanyň Russiýadaky konsuly Gadam Ilamanow uniwersitetde Türkmenistanly studentler bilen duşdy. Uniwersitetiň medbuat bölüminiň habaryna görä, okuw şertleri, mesele çözgütleri we indiki ädiljek ädimler hakynda gurrundeşlik geçirildi diýilýär. Ýöne Gadam Ilamanowyň geçiren wagt çäresiniň dogly mazmuny köpçülik bilen paýlaşylmady. Uniwersitetiň ýol başçylaryna goşa durnak üçin watandaşlarymyza goldaw berenligi üçin minnetdarlygyny bildiren konsulun goşa durnak içindäki aladasyndan soň Türkmenistanly talipleriň uniwersitete dölen pullar gaýtarylyp berilmän, üstesine vizalar hem ýatyrylypdyr. Türkmenistanyň watandaşlarynyň hak hukuklaryny, howpsuzlygyny goramak gönden-gön borcu bolan Türkmenistan tarapy öz ýurtdaşlaryna eýe durmaklykda başarnyksyz we islegsiz hereketlerini dowam edýändiklerini ýene bir gezek subut etdi.